Doşun dowamyny häzirki döwürde alim arkadamyzyň başyny başlan giň göçerli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň hem taraplaryň bilim terbiýeli we olaryň dünýä ilmini çuňur aralaşmak bilen baglaşyk meseleleri döwlet siýasatiniň muhim wezipeleriniň hataryny kesgitlerini barada aýdyldy. Aýratynyn bu ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli geçiljek parahatçylyk we anaşmak ýyly çağılaryň hatirasyny halkara ýeşiniň ösüşi atly halkara masadynyň gurumçylyk ýagdaýy we onu geçirmeň ähmiýeti barada giňişleýin gurrun edildi. Belenşäli ýurdumyzda eneniň we çağanyň saglygyny gormak bilen baglanşykly meselelere möhüm orunda ýeşidir. Şunu gaznanyň alparyan ýeşiniň esasana saglygy gorumak meseleleriniň çözülmegine ýurdumyň we dünýäniň dürli ýurtlaryna helakçylyk çeken çağılaryna kömek gollawyň berilmegine göndürilýändigini bellemek ýakymly. Şunuň bilen baglanykda gaznanyň howanarlyk etmegine halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly çağılaryň göz ýetimi dünýä garaşy atly bäsişige yglan etmegiň meselelerini garaldy. Belenşäli hormatly prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumyzda kämil nesilleri terbiýelep ýetişdirmek ugruna döwlet derejesine alad edilýär. Çağılaryň arasyna geçilmek meýilleşdirilýän dörejilik bäsişigine 4 ýaşdan 11 ýaşaçany çağılaryň gatnaşmagy gözüňde tutulýar. Bäsişigi 3 ugur boýunça mekdepçeni ýaşy çağalar edaralaryny terbiýelenýän körpüniň hemde umumy bilim berýän orta mekteplerine bilim alýan okuwçylaryň arasyna geçirler. Şunu surat çekmek we amaly haşam sungaty aýdymsaz we tan sungaty türkmen milli oýunlary ýaly ugurlar kefiýetlenildi. Doşukda Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň 4 ýylyň dowamyny ýerine ýetiren işlerini insanperwerlik çözgütlerini zerur üns berli. Munyň özi giňden wagt edilmeli işlerdir. Ýurdumyzyň köpçüliklerini habar berýär işleri bu urda durmuşa geçirilýän asly maksatlary giňden beýan etmeliler. Gaznanyň ferişdeleriniň hasabyna bari ýok 4 ýyla golay döwrüň içinde 500-den urak näsel çağanyň saglygynyň dekeldirini hemde bu insanperwer ýörelgeleri esasy ugur edilýän gaznanyň tagalasy bilen ýurdumyzyň dürli künjeklerine hereket edýän çağalar hasahanalaryna dünýäniň iň kämil saglyk goruş enjamlarynyň oturdulygyny bellemek gerek. Şunuň bilen baglanykda doşuň dowamyny ýurdumyzyň medeniýet neşirleriniň we teleradio ýaýlymlarynyň tutuş adamzat ähmiýetli ýeşir wagt etmekde täzeçil usullardan netijeli peýdalanmaklaryna zerur üns berli. Munyň özi dünýäni özgölik asly ýeşiriň halkara giňişligine beýan edilmegine ähmiýetidir. Şunu Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň ösüp gelýän ýaş nesilleriň dörejilik hukuklaryny açyk görkezmekleri, olaryň beýik maksatlary amal etmekleri uguruna zerur tagallalary edýändigini bellemek ýakymly. Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň vice-prezidenti Atabaýew ösüp gelýän ýaş nesilleriň dörejilik hukuklaryny açyk görkezmekde möhüm ähmiýeti bolan bäsişiň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilişi hemde gaznanyň insanperwerlik ýörelgelerini esasy ugur edilýän giň göçerli ýeşiri medeniýet neşirlerini we teleradio ýaýlymlarda giňden wagt edilmegini guramaga jogapkärçilikli çemeleşilmeligini beledi. Şol urwatyň özüni köpçüliklerin habar berişleri işleri bilen bir hatarda ýurdumyzyň saglyk goruş we derman senagaty ministrliginiň saglyk goruşyň habarlary merkeziniň ýeşini ösürmek we onuň değişik düzümler bilen belelikdäki tagallalaryny ýeşçiňleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berildi. Aýratynym ýurdumyzyň saglyk goruş edaralarynyň enjamlaşdyrylyşyna degişli maglumatlar ýurdumyzyň içinde bolşýaly halkara media ulgamyna giňden beýan edilmelidir. Şunu maglumatlaryň taýýarlanmagda häzirki zamanyň ösün tejribesi esasyna täzeçil usulla çemeleşilmelidir.